Men özüm öňüm bir çıkışlamda aýranlar, men opozisiýa adamsy delmen. Men hususy öz düşünjem, öz garaýşym bar. Özüne opozisiýa diýip görünýär. Odaly belene bara, häzir haýsy bir göreni nemesen men aktivist, men ne opozisiýan nemesi, şoň bir wekili höküminde görkezýär. Aslında olan düýp ýanky alyp barýan plany şol ýanky özlerini bir gaçwatalga tapıp şeýdip öz gününi görmek. Gaçwatalga diýende men şeýdip düşündirip aýdyp beren, men özüme aldım şu gaçwatalgany. Ýöne maňa asnowany bolan soň berdiler. O ýene şol asnowany gerek da bolar, şol därleri çykmak üçin. Hem ki şolun özleri düşen oklar, şol öňe düşen oklar. Näme üçin aňyrda özleri işlep gaýtdylar şolar. Mysal üçin aýdyp beren Murat Gurbanow, Hakymrat Hydyrow. O Hakymrat Hydyrowyň dara çykyşyny pastoyan emosionalny näme bar da bir düşünje. Toýuz Gestapan işgäri Allah çykyş edenler. Birden şo arada bir eretden bir zat aýdan bolsa, o soňa gutordol. Mysal üçin aýdyp berelim, ine ol sürüýün başyny geçýär, şoňa ol jaňdak ýadylar. Şo gutordy bir trewogaly, soň başga oňa başy gurun gerek. O soň mene oň ýol başlasam, ýanky Murat Gurbanow. Mümkin sen başda gowy başlap, soňunam gowy alyp barardym. Oňa men mysal şeýdip aýdyp bereýin. Ine mysal üçin gül ekýän. Şol gülü käwä ýumşatyp durmaly. Şol gapdalnaky nemeler bar, gerekmejek otlary aýryp durmaly. Düşärmi? Şeýten ýanky gül bolar. Ben mara gül eken ýaly nemetdiň de o töwereňi bar şol gerekmejek otlardan doldurdum. Sarnyak diýerler da oruslar. Ine mysal üçin mysal formada ýene de men ýanky Hakymradyň nemesine doluňup gelýän. Hakymrady olan Bahamada. Prosto ýanky şol prokuraturan işgärdigini köni şonu suwut edip otyr. Aňryň ýanky metodlaryny suwut edip otyr olady. Onuň ýanky indi müstaýda olan sen öz adamlaň Mухамед Дуеджи. Mухамед Дуеджи diýilen adam men öňüm aýtdym, tanaýan. Ol adam lem ol şuň sen bilen dost bolsa, erti sen satmany taýyn şol. Murat Gurbanow. Aňyrda zat edip bilmediňiz. Indi siz ýaşlary türmäge tekläp, ýaşlaryň enatasyny kynçylyga goýup, siz näme hyýalyňyz bar? Haýsy ýoldan barýaňyz? Şonu konkretne aýdyp bara, maňa jogabyny berip biljekmi Murat Gurbanow? Şo bir gepleri gaýtalap bersiňiz. Şo bir aýdanlygyňyz gaýtalap bersiňiz. Ol adamlar ýa-da do siziň aýdýan gurrunlygyňyzdy. Ol ýöne biz demokrat, eýle-beýle gyýranyň bilen sen demokrat bolarmyň? Onuň haçan başladyň sen demokratik ýoluny? O düýün köpüsü düýün sadykdan çykan çağaýaly.